Şulaň agydasy näforum? Seýfil Mukallidin diýen bir kitap bar, şoň 449-njy sefresinde aýtýar, Pygamber aleýhissalamyň Medinede gabry, Rewzeýi Mübarek Hazreti Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we älihi we sellemge bula näme diýýär? Senemi ekber diýýär, olakan bot diýýär. Pygamberiň gabryna olakan bot diýýär, şoňa zyýarat etmek aýny bota zyýarat eden ýanak diýýär. Pygamberiň gabryna zyýarat etmeli däl diýýär. Yzyndan-da şu sefrede ýene aýtýar, Asai hâzâ haýrun min jesedi Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we âlihi we sellem. Meň şu elimdäki asam Muhammet pygambaryň jesedinden nagda haýyr diýýär. Näme diýip? Men şu asam bilen sygyr kowup bilýän, ýylan öldürip bilýän, iti gorap bilýän. Emma pygambar bir muňa din getiripdir, emma indi öldi, çykdy, gitdi. Ol ýatan bir läş, bir gury süňk, meň elimdäki asam ondan kän gowy diýip pygambara şeýle töhmetler etýärler. Hormatly Täçhumyt ahun Tana, musulman doganym, bi seň aýtýan gürrüň beter ulakan gürrüň. We bir adam şu kefe aýtsa Pygamber Huda aleýhissalama senemul ekber, ulakan bot diýip aýtsa nauzubilla Pygamber Huda aleýhissalama we şol adama oňa şek ýok oň kafirligine. We şu bir men näme aýtjagymy bilemok sen musulman dogan. Ahy sen näme diýdigiň bolýar? Haýsy bir musulman şu kefi agzyna aljaky? Sen näporum şu kefi menberden çykyp, şula şeý diýip aýtýar diýip aýtýarsyň, nauzubilla. We sen asyl şu Seýful Mukalla diýen diýen kitap şu wada çenli şu äslem biz elimize alyp gören kitabymyz de. Siziň özüňiz şuny dillep aýtýarsyňyz, bile şu kitabyň kimiňkiligini ahyr bilmän galdyk. Biz inheme kitap başardygymyzda okyp ýaz kitaphanalarymyzda kitap bar. Hatda seň barahym feregi muhalyfyň-da biz kitaphanalarymyzda kitaby bar. Emma sen şu kitabyň barahym bir dogry kitaby bilmedik. Kimiň kitaby şi? Ne bir jamaat tebligy müň repti bar, ne ulamaý Zahadana, ne ulamaý Torbetjama, ne Pakistana, ne Hindistana. Hiç bir ehli ol jamaatyň içinde şu biziň öz sürgümizde musulman dogan şu kitap şu wada çenli biziň gören kitabymyzdy. Sen gelip-de barahym şuny Bize piş etmekden ki, bulan kitaplary şeýle musulman dogan. Biziň agyda kitabymyz Agaýda Nesefi. Ymam Azam rahmetullahi aleýh 5 sene kitap agyda ýazypdyr. Şo kitaplar biziň agyda kitaplarymyz. Ymam Tahawi bir kitaby. Ymam Maturidi rahmetullahi aleýhiň kitaby biziň agyda kitabymyz. Biz şondan başga bir ýerde agyda tutunan zadymyz ýok, öwrenen zadymyz ýok, bilen zadymyz ýok musulman dogan. Inelekem şu wagt biziň öz agaýda ehli sünnet wel jemaat Derrede wahhabiýet we bidat diýip, Allama Halil Ahmed Sahampuri rahmetullahi aleýh ulamaýy Hindistan şony ýazypdyrlar. Molana Çabahary şony terjime edip, Iranda tapylmaýan kitapda, welenki gytrakda bolsa, şo kitaby men şu egin-başa, jemaat tebligiň hata tertibine girmäkäm, şu egin-başa giremden soňra ahun bolsa okyp beren wagtymyz, jemaat tebligiň içine girip görmäkäk, Pakistan, Hindistana gidip görmäkäk, Biz şu kitaby üç sere okyp çykdym. Şu aýdylýan kep çynmyka ýalanmyka? Şuň içindäki agydada kitap eýnen şu Henefi mezhebiň agydasy we şoňdan ters zatda jemaat tebliğde ulama Hindistan Pakistanda ýok. We siziň şu aýtýan zatlaryňyzda musulman dogan şoň içinde bir hiç unwan ýok musulman dogan. Otam ýaňky türkmeniň öz nakly bar ahym. Ýalan töhmet agyr bolar asmandan musulman doganym sen bu aýtýan töhmetleriňe ertir kyýamat güni näpany jogap bermeli bolarsyň. Wede Kuran näme diýýär? Wellezine yu'zunal mu'minine wal mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan we ismen mubina. Etmez ýerden sen şu form etdi diýip dursuň. Ýok zady bar diýip dursuň. Diýilmedik zady diýdi diýip dursuň. Etigatda ýok zady bar diýip dursuň. Täçhumad ahun, muhterem musulman doganym, sen muňa jogap bermeli bolarsyň. Ertir kyýamat güni sen şuňa näme jogap bermeli? Näme jogap bermedi? Ondan sonra-da sen gelip ştada ýamaşada müň kefiň üstüne ki bular nauzu billah asaýy hada haýrun min jesedi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem meniň asam-da pygamberden gawy diýýär diýip aýtýar diýýärsiň. Kim aýtýar musulman dogan? Haýsy bir adam şu kefi pygamber Hudaý aleyhisselam hakynda aýtsa, şol adam biz asam musulman bilemzok. Şeýle bir ynsan musulman bolup Şu kefi näpar musulman doganym agzyna alyp başarar ahy. Sen şuny öz ýandan özüň biçýärsiň, düzýärsiň, sen bir agyz, sen aýtýaň, pygambere töhmet urýarlar. Gözüňe döneýin, pygambere töhmet uran adam kafir bolýar. Pygambere bot diýen adam kafir bolýar. Pygambaryň zyýaratyna gitmeklik bota zyýarata giden ýalak diýmeklik adam kafir bolýar. Sen bir agyz kefiň, senki aýtjak bolýarsyň, näme dos-dogrusy aýtýan berdime. Näme diliň dolaýarsyň musulman dogan. Sen bir agyz aýt şul adamlar kafir şular diý. Kyýamata-da imanym bar diýip hemmesi ýalan gürrüň. Ýöne hemmesi bärden bir gürrüň. Ýöne sen kefiň beýle şeýle awzallap, bular palan palan diýip aýtýar musulman dogan. Sen şu aýtýan kefiň bilen sen öz diniňi, imanyňy gaty hatar oklagly. Menden saňa nesihat sen hetmin imanyňy täzele, nikaňy-da täzele musulman dogan. Sen bir musulman, bir mende köp musulman ynsanlara sen kafir diýip dursuň bazabany bizabany. Pygamber Huda aleýhissalamyň hakynda biz öz akydamyzy aýdaýyn. Biz eşrefur rusul diýip aýtýas pygamberimize. Hatemun nebiýin, hatemul enbiýa diýip aýdylýar. Habibullah diýip aýdylýar. Allahta ba'dez Huda Buzurg toý jümle muhtasar, ondan aňyrda sylagly hormatly kim bar musulman dogan? Wujudy şerifi Pygamber Hudaý sallam öz gabrynda diri, haýaty gabry, haýaty dunýewi, jismi ruh bile diýip aýdylýar, ölenligine gürrüň ýok. Emma haýatul enbiýa, gabyrlarynda pygamberler diri. Seýi Muslimiň hadysy ki, El enbiýa ahýaun fi kuburihim yusallun. Pygamberler diri diýipdir Allah Taala. Pygamberimiz aýdypdyr. Pygamberimiz Aýdypdyr, Pygamberler diri, gabyrda namaz okaýarlar diýýär. Näpar namaz okaýar biz biljek däl. Oň keýfiýetini Allah Taala bilmeli. Emma Pygamberimiz şony aýdypdyr ki, El-enbiýa ahýaun fi kuburihim. Öz gabyrlarynda diri, jismi ruh bile gerek. Ta adam namaz okajak bolsa musulman doganym. Eger Pygamberimiz daşdan salawat iberilse, perişdeleriň üstüne ýetişdirilýär. Ýakynjagyndan eger salam berse, özüm eşidýän diýipdir. Ha. We şoňa meňzeş bar ahim, biz öz Pygamberimiz hakynda etigadymyz näme? Ki makamy Mahmud ki bar ahim, Allah tebarek we taala şony Pygamberimize wade beripdir, ertir makamy Mahmud şoňa nesip etjek, şefaati kubra-da boljak, we şefaati sugra-da boljak. Her haýsy öz jaýynda boljak biziň Pygamberimiz hakynda boljak musulman dogan. We arz-y amal diýip bir hadyslar bar, Pygamber Hudaý sallam şo ummatyň amaly arz bolýar. Otam şo taýdan bar musulman doganym, hormatly Täçhumyz ahun. Şi seň aýtýan zatlaňy haýsy bir musulman aýtsa, biz şoňa kafir diýip aýtýas. Ki pygambara senemi ekber diýsin, buty bozorg diýsin we şoňa meňzeş töhmetleri urýan bolsun pygambara, musulman doganyň imansyzlygyna gürrüň ýok. Emma sen bu aýtýan gürrüňleň musulman dogan bi gaty gynanç ýani. Ondan soň täze çykmady men senden soraýan, sen gürrüňi nädip üýtgetdiň? Biz habarymyz barda. Gulagy bilen eşiden adam bilen özüm gürrüňdeş boldum. Sen bir hepde öňünçä jamaat tebligi öwüp durduň. Bir hepde soňra jamaat tebligi ýamanlap durduň. Şu gürrüň bir hepdäň içinde nirden niräk çekildi? Seň başyňa näme gürrüň salynda? Näme agram düşüpdir musulman dogan saňa hi? Sen gelip bir hepdäň içinde gürrüň beýleden beýläk edip barahym. Küllen öwrülip barahym başga bir gürrüň aýdypdyrsyň musulman dogan. Allah saňa towfyk bersin. Ahun aga, o bir bölekde gürrüň goý, inşallah musulman doganymyzyň aýdan gürrüňlerini açyklaýly, bu düşünjek adam düşüner musulman dogan biziň fakat maksadymyz enjam wezipe, we biz mejbur etýärsiňiz keplemeklige. Şu wagta çenli gürrüňde başynda aýtdym ha, biz mejbur bolýas keplemeklige. Ýogsam biz babyr şu öz tertibimiz bilen hiç kime degmänjek, gapmanjak, depmänjek, biz şu ortada Öz tebligimizi etjek ýörjek, hiç kime zat diýmek niýetimiz ýok biziň. Ýöne gynansak-da siziň özüňiz bizi mejbur etýärsiňiz dogrusu.